Tom ve Jerry'nin baştaki adları vardı. Tom ve Jerry multifilmindeki Tom ve Jerry 1940 yılda çıkarılan ilkinci kısa multifilmde Tom'un adı Jasper deyilip görkezilýär. Jerry'nin adı ekranda görkezilmeýär. Ýöne studiýadaky dörejiler onu Jennings diýip adlandyrýardylar. Metro Goldwyn Mayer studiýasy täze ad tapmak üçin bäsleş geçirýär. Animator Johan Carr Tom ve Jerry adyny teklip edýär we $50 bayrak alýar. Şondan soň Jasper ve Jennings ýerine resmi adyda Tom ve Jerry ulanylmaga başlanýar. Käbir çeşmelere göre Tom'un dol ady Thomas Jasper Cat diýip geçýär. Jerry üçin bolsa käbir yerlerde Gerald Jennings Mouse diýilýär. Mysal üçin Multiversus ýaly häzirki zaman oýlarynda bu dol adlar ulanýardyr. Thomas Jasper Cat ve Gerald Jennings Mouse. Käbir çeşmelerde Jerry'nin ady Jerome diýip hem görkezler. Emma Jasper ve Jennings diye bir rivayet däl. Hakykatda hem ilkinci konsept adlar bolupdyr. Wagtyň geçmegi bilen Tom ve Jerry ady meşhur bolupdyr. Olaryň hakky keşfi bilen baglanyşdy. Tom ve Jerry'nin ilkinci konsept adlarynyň Jasper ve Jennings bolanda dogry maglumat. Emma bu adlar häzirki Tom ve Jerry'nin taryhy ösüşiniň dowamydyr. 1940-1958 yıllar aralığında Hanna-Barbera tarafından döredilen Tom ve Jerry kıska multifilmleri 7 gezek Oscar bayrağını alıptır. İlkinci bayrakları 1943 yılda The Young Doodle Mouse adlı bölüm bilen kazandılar. Sonraki yıllarda Mouse Trouble 1944 yılda, Cute Place 1945 yılda, The Quad Concerto 1946, The Little Orphan 1949, The Two More Sectors 1951 yılda ve Johan Mouse 1952 yıllarda bu bölümler hem Oscar bayraklarına münasip olupdur. Baştaki yıllarda Metro Goldwyn Mayer studiýasy tarapyndan Tom ve Jerry multifilmleri çıkarıldı. 1958 yıldan soň Hanna-Barbera studiýasy Tom ve Jerry'ni dowam etdirdi. 1960 yıllarda Çekoslovakiyalı animator Gena Deitch tarapyndan bir näçe bölüm döredildi. 1963-1967 yıllar aralığında Chuck Jones, Looney Tunes döredicisi Tom ve Jerry'nin täze stilini döretdi. 1970-1980 yıllarda televizyon serial görünüşünde türlü görünüşleri çıktı. 1992 yılda ilkinci dolu metrajlı film Tom and Jerry The Movie görkezildi. Häzirki wagtda Tom ve Jerry türlü oyunlarda, filmlerde ve multifilmlerde täze görünüşlerde pida bolýarlar. Tom ve Jerry diňe bir pişik bilen sıçanyň görüşi däl. İzem dünýäniň türlü nesilleri üçin ýatlamalara öwrilen multifilm boldy. Tom ve Jerry dünýäniň iň meşhur multifilm jübütleriniň biri hökmünde tanalýar.